etihada mubtala olan dostlara bir näçe gurrun aýtsak. Birje däne hikaye bilen soňlazak. Hassa terki etihadda enneye gatnap gören dogollara. Din tarapdan, İslam tarapdan, Kur'an kelası tarapdan şolara bir sowgat bolsun niwestirýär. Şolara Allah kuwat bersin niwestirýän. We biz oturan minberde Kur'an tarapdan kiple oturan sizin hamiňiz, sizi arka diýýärýän. Terk etýärde bardyň, terk etjek bolup ýüründürsiň, amma welin bir towar adamlar däni seni maskara edip ýobalýandyr ha. Sen terk etjek bolup ýan, sen indi öňkü ýagdaýdan ötgäpýän. Yüreğine bir Huday taraplayın bir nur düşüptür, bir ışık düşüptür. İnni aslan şu zadın yan kolayını barasın gelenak. İnni böğrücük koyup mescide gelesin geliye. İnni şu teleki yoldaşlardan ayrılsasın geliye. Amma şol teleki adamlar dil veren sen yatar koyan değildir la. Ha öňde hani palancıra haram hor, palancıra falan işet gören, inni özü mescide gelen şık bolup ya. İnni özü böğrük koyan şık bolup ya deyip, olu milletinden kefini işleyendirsin. Ol içinde derunundaki bat dert, etiyadı etbirme üçün çıkıp ürün derdinden haber yok. Allah kuvat vermeyen zayına kaytip dilliğir koyya. Be uzru tövbe tavan restten az azab-ı Hudayi. Be uzru tövbe tavan restten az azab-ı Hudayi. Velik mi netavan az zaban-ı merdum rast. Günahkar adam tövbe etse doğuluktan necat taf bilyeha. Amma telik adamın dilinden necat taf bilmeyeha. Amma ey musulman oğlan, bir vakt bir cavan oğlan şuzuru etiyadını ep berip, günahlerini ep berip, şuzuru kavm mezalese gelip bir pirden beyat edip hatta soğu olup, şeydip de öğden arası edip saklap görünülmüş. Günahına, haramına, mevattına, etiyadına barmağını yörünmüş. Amma on mun kefi yatırmaptır mını? On mun maskarap, yoğulap, yörüşü yatırmaptır mını? Höyüm näme edip ýadym, bumal näme edip ýörenşik bolup ýaň dip. Bidäni çäresin töködüp piriniň ýanyna bardyr. Pir ağa da dadama ýep dipdir. Men şu haramym epberip orta çykdym. Men şu haramym epberip gowalçak bolýan dipdir. Tawbe etdim öňkü oturşyklamdan dipdir. Inni gawadymlara goşulşyk bolýan dipdir. Amma şulaň däni sen palancıradın, sen önce palan iş etýädiň dip öňkü ýani işleme ýüdüme wurtdy olar. Näme deýin dipdir. Çıkıp bilemek, götürüp bilemek dipdir. Ah, o pirağa derman nasihat aýdypdyr. Ey musulman oğlan, o pirağa derman aýdypdyr. Näme dipdir? Jan oğullypdyr. Begin dipdir. Şükret dipdir. Sen gawja bolup gelip ýan adamlar sana teleke diýseler gawdyr. Bejaýa inke bir tovar adamlar vardır, telekedir. Bir tovar adamlar vardır, namaz okuyan şık bolup ýandyr, misli gelýän şık bolup ýandyr. Amma haram kesb daramatları var, ogurunça günahlary var. Millet olara gawdyk gelip ýa özlerdi biderek bolanyndan gawul millet goýdymy biderek diýse. Subhanallah, düşünmek gerek bu gurruna. Nik başı yo bedet guyand halk. Nik başı yo bedet guyand halk. Be ki bet başı yo niket bebinan. Sen şükret sana oğullypdyr. Sena gawul gelip ýan dipdir. Hudaýa garşy ýürünlüň dipdir. Millet sana teleke dip aýdyp oty dipdir. 100 barabar gawdyr. Kimden? Bir tovar adamlar vardır, ogurunça günahlar edip ya, ogurunça haram kesbe daramatlar edip ya, amma milletin arasında hacagat bilen edip ya, milletin arasında sohbat bilen edip ya, milletin arasında takvat bilen edip ya, ol adamlardan firdaw dipdir, şükret makamına dipdir. Biz ey musulman oğullar, hulasasy şu babda qadam atdyk, umid üzmäýliň. Milletin kefi her näçe yamanlyk,
her näçe maskaralyk we ýobalamakda bolsa mert we batyr bolaylyň, özümiz fikrimizde we ýadymyza alaýlyň, şoluň däni berýän eziyetleri öňkü günälemiň kefaratydyr diýdi ýadyňa düşür. Çıkıp gören dertliň öňkü günählerini ýuwup duranlar diýdi, şo ýat bilen ýaşa. Göröhüm bolan keplerden füýji bolup görünýär sana. Olan kepler sana derman bolup görünýär, günäňi ýuwatýarlar. Öňkü geçen ýalňyşlyklaň, hatalyň ýuwatýarlar. Olar jonja birhany diýýär. Hudaý Taala hemmemize saglyk bersin. Af we afiyet bersin. Hudaý Taala aýdylýan gurrunlar, aýdýan we eşdiýän amel etmek tawfigyn bolsun. Belkim bidune garaz aýdylyp, bidune hiç bir adamy kiçiltmek we tahqir etmek niyet bilen aýdylandan bolup da, belkim iştilen ýerlerini, ýüreklerini sarsyryp täsiratyn bersin Hudaý Taala. Belkim halal lokma, halal arzqal bilen ýaşamak Hudaý Taala hemmemize nesip etsin janallah. Hudaý Taala bir derdi, bir de haram zatlary, şu kafir, şu çıkarallan öz arasynda köweltip de belkim musulmanlaryň arasyndan aýyryp bersin janallah. Hudaý Taala hemmemize salamat, af we afiyet, iman awray bersin.